Ştaýda bar-a bir mugt howluk maly dört sany pälwan ýaňy aýyryp beripdim Nurýagdy daýymy bar-a. Arasynda kellämden çykyp näçe göreşdipdi-dä şolar. Ştaýda gelýänki dostlukly, ýerli, lelenli, telmally. Düşündim. Kim kim diýip goýdum? Ikim, ikim. Onda guşagal şulaň aralygyndadam, şulaň aralygyndadam ýolötenline ýaşuly diýseňem bir hili neme däl ýöne lakama hüýedir adamlar. Gün merdiwen däldir-de töweregi. Şoň gapdalda aralyk. Toýlakka. Toýlakka. Daýansan, daýansan. Daýan. Daýan. Mekan daýan. Berekella Mekan pälwan. Daýan. 60 kilo çenli pälwanlaryň arasynda birinji ýer alyp, Çewiş baýragyny aldy. Ikinji ýerlerden çewişler ikinji ýerlerine Hiçjan Hawerdi adyndan 300 manatly bir köýnek, Kunduz Ismail bilen Ýazmuhammedow adyndanam ikisinden bire bir million Karader. Çewiş baýragyny nesip etsin, höwri kän bolsun.